Ine agzaçara geldik. Ibn Abbas bir adam goýýanmyşdyk, ýokarrakda Gün ýaşsa aýda bor diýýänmişdik. Şu mahal näme etýärler? Agzaçar boldy diýip gygyrylýar. Hiç müşgili ýokdur, pygambaryň sünnetiniň içinde bar zatdyr. Hezreti Enes näme diýýär? Men bir gezek görmedim diýýär, pygambarymyz agşam namazyny okyp, oham agzyny açsyn. Bir gezek göremak. Mydam agşam namazyny öwünçäk agzyny açýardy diýýär. Hurma iýerdi, rutap iýerdi. Rutap diýen sarra, owadan bişmedigi. Temir diýerler, dym gara pişene aýdylýar. Oham, ola bolmady, bir içerim suw içip, oham agşam okyýordy diýýär. Hulasa, ot degmedik zat bilen agzyny açýarmyşdyk. Ýagny näme? Ýagny gaza däl zat bilen. Bir hurma, bir suw. Oham agşam namazdan soňram sen agşamyňda jaýylja okyýaň, agzyňa açdyň sen. Oham naharyň agzaçarlygyň jaýylja iýjek bolsaň namazdan soň iýamaly. Özüni suwuk zat iýmelidir. Töp zatly adamyň medesini dargatýandyr omuwa. Beherhal, agşamyny okyp, oham oturmalydyr naharyň başynda. Emma geleýliň tarawa indi. 20 rekaat tarawih namazy. Pygamberimiz aýdýar, Allah farz etdi gündiz arazasyny, tarawasyny-da men sünnet etýän diýipdir Pygamberimiz, aleýhissalatu wesselam. Emme o mesjide äsberip o mesjide gidýär diýilýän bir gürrüň bar. O mesjide äsberip o mesjide üýmana gidýär. Eger şu mesjide äsberip o mesjide gidýär näme üçin? Çon şotada hatym okulýar. Pygambaryň sünneti ýerine ýetýär, namaz kämil okulýar diýip gitse, bu bir gowy iş edýär, hiç muşkili ýok, Fetawa Hindiýede bar şu gürrüň. Fykhy Hanafide bir tutulýan kitap. Emma ýok ýöne, aý keýfine gezmäne gitýän, aňryk-bärik barmana gitýän diýse, bu bir gowy zat däl, öz mesjidiňde okymaly. Ine, Fykhy Hanafiň berýän jogaby şu. Fetawa Hindiýe Alamgiriýe kitabymyzda. Emma bir ulukan bellemeli zat, hatym okulýan ýerlerde ýa tarawyh-da bolsa, äwwelinde oturýar, tä näme etýänçä, rukuwa ýakynlaýança. Eý jemaat, hak musulman etmeli-dä muny. Weý ahunjan aýagym agyrýar, ýaramak, bolmaýar, halym ýok. Halyň ýok bolsa, tarawyh namazy ýa hatmy oturyp uýamaly, hiç günäkärçiligi ýok. Otur-da oky namazyňy. Ýöne sogabyň az bolýa, uzruň bolman otursaň. Bir jowan oglanda oturyp üýse bolýar ahyn. Günäsi ýok. Ýöne sogaby az bolýa. Emma üýmäni gezip ýörse, haçan ruku etjek bolanda üýse, pygambaryň zamanyndaky mynafyklara meňzeýär. Fetawa Haniýe diýe fykh Hanefide 1000 ýyl mundan ozal düzülen kitapda aýtýar şuny. Ine, üýmän gezmek biderek zatdyr. Has bolmasa otur-da üý, rükü etjek bolanda ýokaryk gal. Aýdaň şuny, gaýgysyz aýdyň aýdylýan gürrüňleri. Men özümden çykaryp aýdamak-a, senetli gürrüňler bular. Mesjitde ahunjan, molla, sofy, pir, haýsy biri bolýaňyz-a aýdyň şu gürrüňleri. Biz şeýtjek diýiň, fykh-hanafiň şu gürrüňleri bar. Ol üýmäni daşarda aýlanyşyp ýörüp, haçan rükü etjek bolanda ýortulyp ýörüp üýmek gowy dälmişdik, biderekmişdik. Pygambaň zamanynda mynafyk adamlaň edýän işimiş diýip açyklaň, din gürrüňiň içinde bükgülli gümmer ýamar gürrüň ýogam, açyk hemme zat Elhamdülillah. Indi bu ýaramyýa dämi ýa kyn bolýa baş aýlanýa oturyp uýa amal gaýgysyz sogaby az bolar ýöne. Emme gaty okymakda namazy. Gaty okymak tarawyh namazda. Eý jemaat! Men size bir gowy ylym aýdyp bereýin. Hak Rasulullahdan aýdaýyn, Hak Muhammet pygamberden aýdaýyn, başymyzyň täjinden aýdaýyn, Rahmetul lil aleminden aýdaýyn, Muhammet Habibullahdan aýdaýyn, Hatemun Nebiýinden, Ekramun nas bolan, Eşjaun nas bolan, Etkan nas bolan, Azamun nas bolan Hak Rasulullahyň gürrüňini aýtyp bereýin, Aleýhissalatu wessalam. Ybadatda hemme kişiden öwde bolan, Allahdan gorkmada hemme kişiden öwde bolan, Allaň yşkynda we mähebbetinde hemme kişiden öwde tek bolan ynsan Hak Resulullahdan aýdaýyn, aleýhissalatu wessalam. Bäş wagt namazda, ertir namazda gowy dykgat ediň. Bäş wagt namazda, ertir namazda iň uzak goşýanmyş. Öýle namazda oňa görä azyňrak goşýanmyş. Öýle erti ekseren birräkmişdik. Ikindi bilen ýassy namaz öýleden azyňrak goşýanmyşdyk. Ikindi bilen ýassyny. Agşam namazy gysgaja goşýanmyş. Tekrar edeýin. Erti namaz iň uzak goşýanmyş. Bäş wagt namazy iň uzak okaýan erti namaz. Oňa görä gysgarak öýle namaz. Oňa görä gysgarak ikindi bilen ýassyny. Mahul gysga okaýan haýsy namaz boldy? Agşam namazy boldy. Bula bäş wagt-da. Ertir namazdan-da uzak okaýany gije täheçjüt namazymyşdyr. Ertir namazdan-da uzak okaýany haýsy boldy? Täheçjüt namaz, tarawyh namaz. Ýa beýleki namazlardaki gije turup okaýa, ertir namazdan-da uzak okaýamyşdyk. Hak Resulullah şeýtýänmişdik-de. Indi şuň delili näme musulmanlar? Bäş wagt namazyň içindeýki Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iň uzak jaýly okaýanyny biz musulmanlar iň çalasym okaýmaly. Wah ahun janly, molla janly, wah sofy jan, wah näme sen ymam bolup beýtdirip pasyk adamlara namazy gülki etmeli. Alladan gorkmaly dälmi? Meger namazdan soň doga etmeýäsmi? La tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin diýip. Tamam türkmen sährada ahullaň bir dogasy bar. Namazdan soň doga etýäle La tazrib biha wujuhana ýa ilahel alemin. Hudaý ýaş okaýan namazymyz kyýamatda ýüzümize urma diýdigi. Şo dogany etip dus, näme diýip bu namazy beýtdirip oýunça etmeli bir tor fasyk adamlaň. Palan ymam çalasym okyýa diýip adamlara gülki etmeli. Hi Allahdan gorkmaly dälmi? Hi Hudaýyň huzurynda bolýan zat dälmi? Hi Allahu Ekber diýip alham okyýaň Kuranyň deslapky süresi dälmi? Başga okyjak süräň Allaň kelamy dälmi? Allahu Ekber diýip Hudaýyň azamatynda ruku etmeýäňmi? Maňraýyňy Hudaýyň azamatynyň öňünde seždä goýmaýaňmy? Ettehiýatyny nämeden çürim okyp dur? Allahümme salli ala Muhammed diýip Hak Resulullah salamat okymaýaňmy? Allahümme gfirli we li walideýe we li ustazi we li jemi'il mu'minin. Hudaýa, meň günämi geçewer, ene-atamyň günäsini geçewer, ustadymyň günäsini geçewer, tamam musulmanlaryň günäsini geçewer diýip Allahdan dilemeýäsmi? Biz dileýäs, o namaz okymakda bularyň hiç haýsy ýok ki. Biz näme beýtmeli muny? Hudaýdan gorkmaly ki bir işde. Ýaňy-da aýtdym, pygambarymyz iň uzak okyýany ertir namazdan-da uzak okyýan tarawamişdi. Ýa başga ýylyň içinde gije turup namaz okyýanmyşdyk, ertir namazdan-da uzak otýanmyşdyk. O delili näme çalasym okymaga? Wiý, ahunjan milletiň halyny raýat etmeli. Dogry aýdýaň. Munda fykh hanafide gürrüň etipdirle. Raýat etmeli milletiň halyny. Şondan çürim şerigatda Tarawa namazy her dört reketden salam bermeli etmändir. Her iki reketden salam bermeli etipdir. Ýaşuly bardyr, meriz bardyr, ejiz bardyr. Ýogsa dört reketden, sekiz reketden, on reketden salam berämalla, hak şerigatymyz oň ozal pikiri edigli Allaň iberen dini ahym, Resulullaň ýoly ahym, her iki reketden salam goýupdyrda. Oň üstüne her dört reketden-de bir tesbih okulýar. Aýagyny ýazjak bolsa, ýa bir zarur bolup suw içjek bolsa, ýa zarur bolup bir zat etjek bolsa, rahatlyk. Oň üstüne ýene gürrüň edilipdir. Namazy bireme jematyň halyny gözläp ýeňiltjek bolýadem, ýeňiltsin birniçe zadyny, emma namazy oýunça etmesin. Ikisiniň parhy kändir. Dagyga tutdurdyp millete gürrüň etdirtmesin. Subhan Rabbiyal Azimi üç gezek aýtsyn, a bir çalasymrak-da aýdar, emma Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim. Indi şuny çalasym aýtdym. Ah şundan çalasym nähili aýtmaly ki namazyň dogry bolmaly? Eý jemaatlar! Buhary Muslim rowaýat edýär. Pygamberimiz metjitde otyrka bir adam gelip namaz okypdyr. Mal üstünde çarwa adamyşdyr. Gelip metjide gelip namaz okypdyr. Pygamberimize gelip salam beripdir. Esselamu aleýk ýa Resulullah diýip. Pygamberimiz näme diýipdir? Irji, salli, fe inneke lem tusalli. Rawahul Buhary we Muslim. Bar wally diýipdir, namazyňy gaýta oky, sen namaz okaýaňaka diýipdir. Sen namaza däl ýaňky okyşyň diýipdir. Hak Resulullah şu kefe aýdypdyr. Ine, namazdan çürim, tarawadan çürim boldy. 20 reket tarawyh, dogry okyýan adama barmagyň gowy zat. Öwwelinde üýmän durma, halyň ýok bolsa otur-da üý. E sen iki rekediň şo durşuna otur-da üý, sogabyň az bolar, ýöne günäkär bolup kyýamat ýakaňa tutulmaz. Gaýgysyz bol aga.